Şany seneleriň bellenýän günlerinde Türkmenga döwlet konserine gelip goşan büyük täze tehnikalar halkymyzyň gadymdan gelen asyly däp desturlaryny döwletli ýörelerini laýyklykda garşy alyndy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe döwlet başlanmadyň taýsy tagallalary bilen ýurdumyzyň gaz senagatyna alınıp barýan belin tutumly işleri döwre gaplaşdyrmak, ösdürmek, oňa täze tehnologiýalar ornaşdyrmak giň gerim bilen alınıp barylýar. Pudoň idara kärhanalarynyň tehnika binýadynyň putolandyrylmagy, ýurdumyzyň sebitlerine täze baý tebii gaz gorlary, ýataklaryň açylmagyny, mawy ýanyňyzyň çykarylýan meçhörleriniň artdyrylmagyny, önümleriň gaýtadan işlenişiniň derejesiniň halkara kadarına laýyk getirilmegini şertlendirýär. Doğtukly Xitay Halk Respublikasynda öndürilen bir ýokary öndürjülükli häzirki zaman tehnologiýaly tehnikalar işleri hata çaltlandyrmakda möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Tehnikalaryň arasynda asmen jamlary bolan ýük ýükleýijiler bar. Kompýuterler arkaly dolandyrylýan büýük tehnikalar konserniň önümçilik düzümlerinde odolky bar bolan tehnikalaryň üstüne ýetirip, hormatly prezidentimiz, arka daly gahrman serdarymyzyň öňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmekde türkmen gaççylarynyň hakyky daýanjyny öwrüler. Bu tehnikalarda sürücü süýün işlemäge oňoýly, amatly şertleriň bolmagy täze tehnikalaryň ýetat aýratynlygydyr. Gelip goşan bir täze tehnikalar Badawat konserniň iri önümçilik düzümleri bolan türkmen gadakdyryş, türkmen gadypçynçylyk birleşiklerini, türkmen ýörüýte neft gaz gurnamy, mar gaz çykaryş, döwletawat gaz çykaryş, lewap gaz çykaryş müdürlüklerine we beýleki idara kärhanalaryna bölünip berilýär. Täze tehnikalary ýurdumyzyň sebitlerinde täze gaz ýataklaryny özleşdirmekde, burowlaýyş, gaz gurulşy gurnamy işlerini ýerine ýetirmekde giňden ulanylar. Konserniň gaççylary Pudoň önümçiligini döwrap ösdürmäge döredilýän giň şertler üçin hormatly prezidentimiz, arka daly gahrman serdarymyza hem de türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka damyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.